Günaýdyn gyzlar, ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz, turduňyzmy sag-aman? Bizem turduk, Hudaýa şükür. Men şu daň bilen näme sabyn aldyň eliňe diýýän bolmagyňyz mümkin. Meň ýüzüm gury, gar, guram däl aslynda kombinirowanyý ýüzüm bar. Serediň sabyn okrepçi ulanýan. Meňki ýöne kombinirowanyý aýdyşym ýaly islän zadyňyzy ulanyp bilersiňiz ýüzüňize görä alyň. Diýjek bolýan zadym hakyky kabak liftini görkezjek bolýan size. Serediň original kabak liftli sabyndyr. Ine görkezeýin. 40 mandan bahasy bardyr. Ýüzüňizde ýakal, düýrtük yzy, şoňa meňzeş lýuboý zadyňam dermanydyr. 64-lük 60, 98, 88 ýa-da 61-lik 83, 83, 87-den arkaýyn alyp bilýäňiz. Günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally bolsun gyzlar. Geçme akam, geçme-de, ylgaýa-da şu aňyrdaky hem menden gowy zat paýlaşýanlar, geçme. Eliňizde mikrob bar bolsa, hemme ýeriňizde mikrob baram bolsa, aýry antibakterialny sywy sabyn, şu şeýle görkezeýin demek ine. Sywy sabyn, ine, serediň bizde düýpjagazynda galdy. Bir alýaňyz-a, ors goňşularyňyz bilen ulansaňyzam, Ýetýär şu bir gezejik sykýaňyz eliňize. Antibakterialny çagalaram ulanyp bilýär, ýarym litr özem gaty bereketli zat. Çalaja sykýaňyz-a ine serediň nähili köpürjik etýär eliňizde. Çalaja suwlaýyn. Ine. Ine. Nähili köpürjik etýär. Içinde-de kremim bar. 40 manat bahasy bar. Lýuboý ýerde satylýar. Ýok, aýratyn aljak men diýseňiz ýene 61-lik 83, 83, 87 ýa-da 64-lük 60, 98, 88 Güläşe jaň edip alyp bilýäňiz. Işdenem alyp bilýäňiz. Hemme marketlerde, hemme ýerde-de satylýandyr. Içinde-de deri gaýyp durşuna krem bardyr. Kremli. Ine, eliňize soňundan krem çalmak gerek däl. Şeýle gowy. Iýsem rahatsyz ediji däl. Gaty gowam ysy bar. Arkaýyn alyň allaryň. Düýn biri näme diýdi? Şuny sepip gitýän welin hemme kişi yzymdan ýöreýän ýalyk duýýan men bolýamy? Jaň edip, jaň edip bara gaty gowy öwgüli sözler aýtýaňyz-a begenýäs-ä şoňa olagaý. Allym diýýär, her kimde yzymdan ýöreýän ýaly duýýan diýýär şony sepip diýýär. Ana, 150 manatdan o zady bilen bile. Nämedir ol sabyny bilen bile gyzlar. Şu wagt häzir mekgiş çagyrdym. Gaşym filtrden zatdan ýa-da ekrandan neme geçenok. Tokaýjyk gaşym. Bir gaşym zadymy arassalady diýip loga. Ondan o zat, ondan çalyşdyraýyn. Şu wagt öňünden hem çalsaň bolýar aslynda. Gaşymy Şu taýçyklarymy, şu taýçyklarymy arassaladan bolaýyn. Şolar näme ol Mähri ýaman pikirde. Şo görübem otyryn bir samsyk bir mekgeş. Ine mekgeş çykyp ejeňe aýdaýma sähralarda işä iýmedik diýip. Mesgämiz bar. Zat görmedim men geldim kaka. Goýa. Gülälek joýaňa jaň et Mähri. Gülälege jaň et. Mähri. Gülälege jaň et. Sen dok wagta ýok, ýöne belki açdyr. Indi gaty gören bolýar, aga men şeýtme zat diýip, düýnem tasaýa maňa. Menem men bolşuňy aýdarsa diýdim. Onda-da men şeýp kiçeltme diýip gygyrýar maňa. Güläşle. Alomy mana? Alanokmy? Bilýändir, video çekýäniň. Ýatarmy gyş sagada çenli? Ýatyp bilermi? Ýatan näler goý. Goýadyr. Alo. Sargan iýbeşdiňmi Mekge? Ine. Sargan iýibem göreňok. Istemok diýen, iýip görmek näme? Ýaman gowy zat ene dur görkezeýin. Näme? Näme tagamly? Atykmy? Bir hili gowujaja zadyň tagamy gelýär. Alyp gör. Alyp gör halarsyňmyka? Hmm. Dadyp gör. Sen halanmasaň gowudyr. Hmm, gelen. Gülälekmi? Allymy daşyna çykar sesini. Geljekmi Gülälek? Gaty süýjümi? Uý, gel-le. Güläş. Jana gyzym. Privet jana. Privet, privet, дорогая. Etet gowurdagymyz bar, gaýmagymyz bar, ondan soň balymyz bar, meskämiz bar, çaýymyz bar. Ýok, ýaňa garry. Garry diýýär maňa. Ýok, garry. Bar, Hudaý bar. Surata düşüp ugradaýynmy? Ýok, men onda barjak bolma. Instagram. Gel, daway. Bol, barýan. Daway. Daway. Bol. Ugrat surata düşürdi. Nätdi Mekge halamadyňmy? Hmm. Gaty süýji eken men kan süýji zat halamok. Abidem süýji zady halamok ýöne on ýaly süýjüden men-ä gowy gördüm. Süýjüm tutagam. Men-ä gowy gördüm, çynymy aýtýan. Gel, berýäň Mekge gel-ä. Gel. Şu gyz ýüz gaş arassalaýar, saç boýaýar, makiýaž etýär. Ondan soň gyňaç daňýar. Aýt nomerini. Ukladka edýär. 864 Aha. 69 14 15. Hawa, mekgiş adam. Mähriban. Mähriban. Mekgiş diýdim welin. Şeý diýme, mähriban diýen bolýar. Görmeý, ora çykyp Ana geldi Güläşem, şolar ýalak. Men gideýin işe Güläş. Indi. Ana gelek iýip içýän. Niýetiň näme saňa? Iýip içýän diýdiň, iýip içip otyrsyň-a Gülýan. Bolmaz. Niýetim öýlenmek diýer. Nesip bolsa. Ýüzüm gözüm açyldy. Bularam oýnap şu ýüzümi arassalatjak bolýar, arassaladaýmar. Alo. Ho. Çykaýyn akylym. Şuny ýalyjak geýinem. Gowy geýindimmi, erbet geýindimmi bilemok. Boý aýnaň ýok bolsa ýaman kyn aga. Näme geýip, näme bolýanyny bilemok. Gowy gelişdim, erbet gelişdim diýip sorap durmaly. Ýöne gapdalyňda, daş-töweregiňdäki adamlardan çişik göründimmaý bir hili men şu wagt. Aýagyma-da gara krosowka geýjek. Bir hili pökgüje göründim öýdýän, hä? Ýalňyşmasam. Şu wagt gara işden özüme zat aldym. Daşyma görkezeyim, näme alanymy aýtjak. Aljyramaň dogan, aljyramaň. O çagaň eli gaçjady ýaňky wideony. Gara krem aldym akylym özüme lagaý. Dur. Neýle açaýyn indi muny? Açylanok-a gerek wagty. Gynandym. Şeýdip ýyrtaýyn-da açaýyn gyzlar. 200 manat bahasy bar. Ine. Içinde haty çykýandyr. Hat petekli zatly. Seret gulpludyr görýäňizmi? Şeýdip şeýdýäňiz o indi açylandyr. Ine. Ine birazjyk işledip ondan zat etýändir. Ondan gelýändir. Köp kişi döwük diýip aýtýar. Döwük däldir şol. Elime çaljak bolýan hem öýde dursun mende bir ýer diýip. Az wagtlyk ýüklemiň gelýänligi sebäpli bärde bolmaly bolýan. Bärde boljak birazjyk. Indi men aňyrda bolmasam, aňyrdaky magazyna hiç kim menden başga adam ýük alyp bilenok. Şonuň üçin bolan ýüklerini satýarlar, diňe pižama alyp bilýärler, şoňa meňzeş, soňa meňzeş. Indi kofe ýola çykdy nesip edenden. Onuň kofýany özüm garşylap, gowy edip, zat edip, onnoň diýýän gideýin diýýän. Gepiň gysgasy, nesip bolsa, men aňyrda bolmasamam, häzir oturan ýerimden onlaýyn Aýmelek magazyna, o taýdaky türkdäki magazyna gowy jempirler, sportiwkalar, olar-bular alyşdyryp başlajak. Biziň sahypalarymyzy yzarlaň, Trendyol sahypalarymyzy yzarlaň, Trendyolda Aýmelek iç geýim diýip ýazsaňyz, çykýandyr. Ana şolary yzarlaşdyryň akylym men şu günden ertir nesip bolsa ýükler barar ýaly edipjikge ykgy bilen Genjede paýlaşyp size görkezjek. Sizdenem etjek haýyştym nämeler getirer gyzlar gelinler nämeler isleýäňiz lýuboý zat bir ýaşlygyňyzy yzyna getirip bilmer asyl geýjek zadyňyz iýjek zadyňyz iç geýimlerden tut jempir bolsun näme isleseňiz şu wideoň aşagyndan ýazyp bilersiňiz diýşim ýaly. Sähra Garajaýewa iki sahypamy ykgym ulanýar. Ykgy hemme zady görkezer. Ondan Aýmelegi irräk okuwa ugradyp gelip alkyseler Genje-de kömek eder. Reklama etmäne. Garaz meň ýok wagtym ikisi bilen ikisine goldaw bermegiňizi sizden haýyşt etýän. Eger TikTokda görýän bolsaňyz Sähra Garajaýewa iki sahypamy aşak goýjak. Eger Instagramdan görýän bolsaňyzam Aýmelek içgin sahypamy ştak goýjak. Diýşim ýaly ertir nesip bolsa häzir şu gün gijesi bilen zatlary saýlap çyka onlaýn. Ine Batyr öňünden gutlandyr. Hawa. Soň eýle-beýle gürrüň bolmasyn. Bormy? Anne, senin için her şey yaparım biliyor musun? Çok para kazanıp bütün dünyayı gezdirmek istiyorum. Ama senden tek bir şey rica ediyorum. Çok hızlı yaşlanma olur mu? Çünkü sana daha çok ihtiyacım var.